Assalamu alaykum, mehriban iyleşir, hormatly tomoşaçylar. Aýdaly, ýene de mawy ekranna siziň bilen. Hormatly arkadaşlarymyň biz öz medeniýetimizi we sungatymy ösdürmäge, goşan adamlarymyza guwunma haklydyr diýen sözlerinden ugralyp, aýdalatly söhbetdeşigimizi Toy Keşfi video studiosy bilen ýadygarlyk ýazga geçirýäs. Aýdalatly söhbetdeşigimizi Beştaş himayetkarlyk edýär. Bizim bugünkü mihmanlarymyz atlary halk arasynda, tomoşaçylaryň arasynda rowaýata öwürlen Türkmenistanyň at gazanan artisti Hojudurdy Ýegen Nurdiýew, Türkmenistanyň halk artisti Aşyrmurat Gurbanow, Türkmenistanyň at gazanan artisti Gannym Anadurdiýew. Bugün bizde mihmançylykda hormatly halipalar, sizi hoş gördük söhbetdeşikde. Elbetde halipa aktör diýilen şulu adamlaryň terjime haly, geçen ýollary tomoşaçylar üçin ören gyzykly bolýar. Ni hojaga geçen gedek gepleşimde gatnaşanlar özü barada aýdyp beripdi. Aşyrda men özüm barada aýtmam. Sizem özüňiz barada aýdyp berseňiz bolýar. Ni ýere gelende ýatdasak, aşyrda häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny halipa mollum aktörler taýinlýar. Şol sanyny siziň üçin körpeler alyp barýar. Şeýlede Watan radio ýylymyna diktorçylyk bilen meşgullanýar. Dogry. Ne işden birine aýtdyň ýa. Hawa. Nidine özüm aýdyryn. Doglan bunundan başlamalymy ony. Ya yok manam dämi? Doglan bunundan. Men 1959-njy ýylyň 13-nji awgustyny Ahal vilayatynyň Tejen etrawynyň 1-nji Babadaýhan obasyna köne ady Kamuna kolhoz diýdi. Kamuna 1-nji Babadaýhan obasyna dünýäni. Daýhan maşgalatyna hakamyz brigatda işleýärdi, brigat diýerseň. Ejemiz öý hojalykçydy 11 çağan iňulsymen. Ejemiz 1958-nji ýylda durmuşa çykýar, 59-njy ýylda men dünýäge ýenýän. İlki gözümün göreni zahil dilimin söýenip ejem huwalýady meni. Ni huwalýan niýetde men bilýän näçeldirak. Ondan soň kloronyň jiglenmi ulugy jigimiz bolman soň galanlar men huwalap geçirdim de. Bu bilen taýýar. Ondan başga näme orta mekdebe oturdum. Obamyzdaky 5-nji orta mekdebi. Soňam 1976-njy ýylda Aşgabatdaky öňkü Garateýtli badynaky Medeni Aň bilim teonikumuny okup ýerdim. Bir ýyl okabam gulluga gitdim. Gullukdan gelibem, ýene şol teonikum dowam etdim. Bir ýyl ýaly Tejen etrawynyň medeniýet bölüminde işledim. Soňam 1982-nji ýylda Leningradyň teatr institutyna, teatr saz we kinematograf institutyna girdim de 1986-njy ýylda şonu tamamladym. Ilki ýaş tomoşar teatrny işledim. Soň ady belli Jan teatrny işledim. Ondan soňam şu Alparslan adynaky Milli Drama teatrny işledim. Şeýdem soňra 2010-njy ýyldan bäri Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna mugallymçylyk edýän aktörler taýinlýar, geljekki teatrlarymyza çykyş etjek ýaş olanlar ýyllar taýinlýar. Bar terjime halim başga da ýa-ni Merdanyň öýdem aýtdy, radioda işleýärdi, edebiyatçy men gepleşigini alyp barýan. Şeýle de siziň üçin körpere gepleşigimi Äzmen aýdyn 2008-nji ýyldan beri alyp barýan.
10 kilo alıp bar. Onu Aman Bayram Erdif alıp bar edi. Bizden halifa artistimi, Türkmenistan halk artisti. Sonra onun men payıma düştü. Şonu izin devam ettirmek. Şonun için görýändirler, çağalarım görýändirler, tanıştırlarım. Maşgalaýa diýen barda, maşgalaýa diýen barda. Maşgalaýa var. Başkalatırım aytýan? Yok. Maşgalaýa var. Ha, başkalatırım aytýan peýikdir. Başkalatırım aytýan. Maşgalaýa diýen barda aýtsam 3 tane çağam var. Gyýdym var, 2 tane oglum var, 6 tane altygym var. Indi şeýerde bir adam aýdyp bereň, men kem gurulýa diýmem. Men enemin doğony Türkmenistanyň halk artisti Galpak Kerraýew. Galpak Kerraýew 1926-njy ýylda ilkinji studiýany girip studiýany gutoran, Türkmen Milli Studiýasyny gutoran. 1929-njy ýylda Milli Teatr açylýar. Şo teatryň kerpizini goýan halifadan biri. Türkmenistan halk artisti Galpak Kerraýew. Hem kino aktyor, hem drama aktyor, hem halifa, hem Angrym. Lan o. Bazen angrym şon ýaly. Yo, billah. Bahadır oýdy bu. Niýe goýsa? Neme reaksat bol Ay men canım şo. hocanın Bahadır. şeyde uğradı hocanın keyfini köklük şon. Şeyde uğradı. Allah kim düşünüyor bunu? Allah. Düşünüyorum bunu. Ne ganmaga? Terjime halim şaşırdadan kel mendeşige. Benim ödüm tejenini Ahar welaýatynyň Tejen etrafynyň bu birinji Bagdaýhan owasynda doğurdy. Men olsa ikinji Bagdaýhan owasynda doğurdyr. Soň kakamyň şäherde işleýände sebäpli biz şähere göç gaýtmalar şäherde. Tejen hawa. Tejen şäherinde. Tejen şäherindäki 5-nji orta mektepde oturdum. Molle biz adındaky Türkmen Döwlet Drama Teatry, teatr studiýasyna talipler kabul etýärdi. Gyzyklanyp gördük, hazır gelemizde sonra gidip golün şol Türkmenistan şäherindäki döwlet teatrlarynyň artistleriniň 70% şol teatr studiýasyna oturan eken. Bir şoň höwes öğretdi, şoň okuýdy. Maňlymyzda bar eken. Şo okuwy oturdum tamam. Okuwy ýaşylyň maslahaty bilen Daşkendiň teatr çeperjik institutyny okuýdy. Şol teatr hem kino artisti boldy. Şonu oturup ýene ýydım zagaýdyp geldik. Aşyda bilen tanışlygym 79-njy ýylda degen studiýada hap ýörkem. Aşyda ben o. O, medan tenkomda hap ýörte. Bunu gullukdan Gelip täden başladyk da biz onu. o tanışlyk gitdik, soň Leningrada gitdik. Men Daşkende gitdim. Soň oturup geldik. Bu şeýle bul Alparslan teatrına bardy. Şu wagt çuwdo, aman gumman ýetne ýaşdym bu teatrny. Men hem Olimpiya teatra geldim, şu wagt Olimpiya teatrına. Şeýdem işler urup. Maşgala ýadyna batdy. Ayni Aýtdan maşgala ýadyna. Maşgalaýa ne? Beýle maşgala ýadyna. Öyle bir ýalan maşgalaýa ne? Maşgalaýadym. Gülýärdi, tuýdum da. Şurada işte. Näçe sagaňyz bar? Ganmaga. 3 oğlum, bir gyýdym bar. 84 öýlendim de. O. 84-nji ýyla, men 83-nji ýyla öýlendim. Bir ýyl öňe öýlenipdir näme. Dogry. Edem duşrap da. Sen iyi görüyorsun ya. 83'te ne yapsın? Ben niye de 24 yaşında öýlendim ben. Ben şola 61-nji ýylda dowulmy da diýip aýtmadym ýok bana da. Ha? Aşırda dedim menden 2 ýaşly lokam bol 59-njy ýylda men 61-nji ýylda. Ben 69. Sen 69. Ha, 10 yaşlı. Oo. Yani beynim 59 kadar. Altyklaňyz Aktıklanma Nereden atıldılar? oğlumdan 3, gyýdymdan 2. Ben 2 tarafına da geldi, 2 tane gelimden garaşýan. Billah var o. Tamam ýylyňyz alyň. Edenler. Sanlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Çağalykda da aktyor bolmagy arzu edýärdiňizmi? Elbette çağırsınız ya. Sağlıkta o. Aktörün öyle çağırsınız. Küçüklüğümden aktör olsana geliyordum. Kim ýaly aktyor? Artist olsana geliyordum. Tiyatr, kinoda çıkış edene geliyordum. Oğruluktan bas. Oğrulum artımı. Sen diýsen şol mektepde okuýakan tapaklarda edebiýat tapakları bolýardy. Şonu tagta çykaryp gowy kabiliýan bolsaň edebiýat muallymyň tagta çykaryp şol edebiýatdan okuýardy. Poema, ola amanurda alamyşyň, sona poema diýip ýa başyny okuýardy. Men özüm şonu özüm gowy okugyna gözüm düşdi, men okumagy öpdi de. Ondan meni aşyr muallymyň omady aşyr. Aşyr. Ataýyp aşyr. Olam onu meni şol sahna çykaryp şol başyny okuýardy. Menim onun
Özünden bir yol ortada yol orsyal olmalı. Tilki olsa tilki yal olmalı. Ya karga olsa karga yal olmalı. Okuyadım da. Onu şey deyip boşkırının men sınıftaşta men ağırdı. Sen artiste menleşti. Aslında men niyetim artistlik değil diyor. Doğru. Bir men nime vardı. Obamdan anartayım. Köno nemer kolonsam nime vardı. Gözler pardattır tapyadık. Küyden nime di. Men şu yankı neme kadu arkeolog bolasım geliyordu. Niyetim şollu men öyle. Onun ecemem bir yana nimetti şol radyo dinlegen namada ama radyo ecem dinlegen men ne çıpırdatmadı. Zihin eceden geçiyor diye. Biliyor musun? Biliyor musun? Zihin eceden geçiyor. Men ecem men burla oturan dedim ecem dedi. Onun meni sen alp parçı bollu diye yanıta diktir bolurun. Geldi be şif. Bayram geldi Muradov. Şolar yani bollu ecem nimetti. Okurada men ecem. Onun şolunun nimet. Onun meni artist bolasın dip ağdıranlara sınıftaştan men. Ana bollu şol sebep bollu men artist olmağına. Galibiyeti oba oyun var yadı. Bunun odu hakkı iftari neyemedi sonra saltıklar dip oyun vardı. Şon el diyordu. Bur ağlap. Şol birili nimet. Olur gayriyadılar. O ana şeydi. Onu dağıtlarını götürüşüyorduk. Sıralarını dağıtır sıraları vardı. Şu dağıtlarım bizim hüvvetimiz kaldırındır. Sen yani futbolum nimettin ha oğlum. Men yani futbolum topum oynadı dedin abi nimedi. Yemi okuyun futbolistim başta. Başta. Görüyor musun? Neyden ne çıktı? Son aktörçülüğü hüvvetonna son maşaptırda sizi. Şu dövrde nime de var. Öpken katlarında sporda katnalyapta. Kim golfi türmene katnayadı, kim futbolu, kim basketbolu. Mektepte şehirde yaşamdan az mümkünçülükken. Bizim bir futbol oynadık, futbol mümkünçülük oldu. Bütün yurtlara aylandık, mümkünçülük oldu. Türkmenistan için oldu, taşra yurtları olduk da dedik. Yani futbolist olup tiyatr artistiyatlar özüne çekti de kaç çekti. Zihinlik bardan pada men bunu koşmasaydı. Zihinlik bin ödüm şol medeniyetin studunu Moğolun monum köpönçü bir burdatlar aytma bir nime diye bir döv talaptan men aydan men Aydasın getiriyor. zihin diyenler ya var ya yok diyor o. Görür? Zihin. Buna pulun cübüğünde pul var ya yok oluyor gerek. Elin sokakta cübüğünde pul var ya da yok ha. Ya bir var ya oluyor burdat. Yok bağ olsa. Bağ orada var ya çıkar ya bir pulun önünde işte çıkan o ha. Pul çıkıyor değil mi? Ya da pul yok. Zihinem şeyle. Zihinliğin elinden zihinini almak, zihinsize zihin uymak mümkün değil. Doğru. Yine burada. 99 götürüm zahmet. Bir götürüm zihin. Biliyor musun onu? Biliyor kendisi. Ana şunu anlattı. Çünkü zahmet çekme değil mi? Sizde ne öyle? Zihin. Aydın'da neyiz oturamadı o. Öyle sonra böyle oturuyor. Biz buluştuk para verdim. Sormadım mı? Asırda dedi ya 99% zihin. Bir götürüm. Zahmet olsun diye. Zahmet. Bir götürüm zihin. Doğru değil mi? Ama hadi paralarından aydiyen ne? Doğruydu. Doğruydu. Ana şunu yani nimeler bak. Zahmet de. Ne amor? Ayak toğun okudu. Kim doktorun okudu? Keller toğun okudu. Ya 99 prezident'in vekin olundan 99 zahmet olsun diye de. Bunu bak. Ne bileyim Yok. Zahmetin alınıyor diye ne dekin ya. 99 prezident'in. Yalan vegan okudu benim kanım aydaydı. Vegan okudu. Yok hayır. Doğruydu ya. Hayır para. 10 mu çorum? 10 mu çorum? Şu an Almanya'da otur. On götürüm ne mi? Karasın ne bileyim. Kurun Buraya Onu ötürün. Yeme. Zihin. Toğun mu ötürün? Zahmet çekmeden sana yok. Doğru. Bir tip sana rahat verelim. Buradan aylık doğru kelime. Toğun etire de mi? Ne yamarda vurur gidip. Ahir mesele çözüldü. Ya başkanım Bu da sonra bu bir doğrak boluydu ya. Ne bulla? Kursoşoňyzyň içinde häzir bir muşdokluň tanayan bir söýgül aktörler barmy? Hocaýyň aýtdymy ýa köppeşikde? Ya Öz barada aýtdy hoja. Yani şonu aýtdym, şol kursdoşlar barada aýtdym. Aýtdy. Şeýlem onu mene aýdaýym. Ben gedegim de onu. Onu esasy men kursdoşlarymyň biri, bile bir instituta girdik. Soň onu tamamlawan berde bile işlemek meýser etdi. Hem adam tanaýan Türkmenistanyň halk artisti Jeren Durduýew bu.
Hem obadoşmadı bilen şoň meni bil okudum. Şeýle dene şu wagt Türkmenistanyň Alpatan adanyň Milli Drama Teatrynın baş ýolbaşçy Türkmenistanyň alternativdi Hanurdy Berdiýew. Şu teatrda rahmet çeken belli aktyorumuz, wikinli aktyorumuz, ogodan aktyorumuz Döwlethan Mamedow Türkmenistanyň alternativdi. Şeýle de şammuşum ady bilen belli bolan 6 sallanly Türkmenistanyň alternativdi. Onuň men kursdoşum bile. Başka da vilayetlarda bar, tiyatrlarda rahmet çekip gören kursdoşlarımdan var. Ýöne esafi ýanky berde kursdoşlarymyz ýylyň arasynda tanalýan belli bir derejeye ýeten aktyorlarymyz, kärdeşlerimiz hem kursdoşlarymyz şolar. Aýdy biljek arkaýma. Ganymagy sizinkiler? Bizde de var hazır döwlet tiyatrlaryny işläp ýörler. Baştan aýtsam, men başta tiyatr studiýasyny guturdum diýdim-mi? Şöyle belli Türkmenistanyň halk artisti töre ane verdi. Studiyada bile okuduğunuz şeyler. Studiyada bile okuduk. Jerim durdy we okudu şonu. Bundan häzir son kursdoşlarymdan Türkmenistanyň halk artisti institutda Kakel Garajak we Marian Kemine teatryndan Alparsanyň Mamul durdy we Amerika'dan dönüp çıkan döwletden aýarlaýan maşaraty. Mamul we umuman Kuturan kursdoşlarymyzyň hemmetini halk tanıýar. Ne siz boşa gelen bolmalylar, illeşmemiz üçin hukman suratlar sowgatdy gelen siňiz üçüňizden bir degişme bolaýsa diýip bir näçe wagtdan bäri illeşmemiz garaşyp görler. Degişme aýdarym, aýdym. Degişme Degişme ýaly. Bolýa. Ne ýöreýte oň üçin size salanlar gaýdarýalam. Türkmenistanyň atgadanan artisti Sapar Mammadowyň çagyrdyk. Saparym berdimi? Saparaga çagyrdypmy o? Jotda dogonjum. Buyurdu. Değil mi? Awa. Aslında da. Men şu süýýän gyýdym. 5-nji ýa 6-njy gatda bolmalar şol. Ya 5 mi 6 mi? Heret jaýlaň hemmet meň deşe. 5 mi 6 mi bir takyk bilen okmany? Alçala! Senem deli olsana verýän. O derken o. Näme o däne? Onuň däme. Onuň däme. Surat ýokma ýanynda sen? Ha, baglady. Hani görkün? Ela. O kadar mıydı ekene? Şuradan o koydunuz ben. İyi var yani da onu. Aşık olan seni mi ya ben mi? Ya sen ha? Onu ne koydunuz böyle iyi var yani. Bolya. Hayır anam ona yardım onu. Bolya. Ben ayıttım ya. Ana açala. Sen. Oğlum merak yani. O da değerli. Oğlum sen bir nerede yaşayanı bilen yok mu? Erteden mer entep iki buğdum yara boldy o beytme dogon. Dengle 5 minut dikurlaştım 55 minut geçti beytme. Kimden nime bilen o suratın görkemine şu surat soňky medi bor. Nide haýsy hemme jaýdar meňde şe hemme deratan görnüp duranda hemme o gatdiýan bu gatdiýan bilen o adamlar bilýän soň. Erteden men master bol iki buğdum yara bola beytme dogon. Başa barmary ýerine dogrumna barmary. Nikah oýnap beytme. Doğruda ya o aýtda. Bu çağda senin de kahar var o ha? Ya yok da şu gözde erteden mer bu entep. Asıl. Ben de dünün min yürüm otu yapar emez yürüm bana ama sana koydum durun nerede otur kovuşuk tutar durur. Yok hani yok da şu koyayım yok da. Yok lazım ne mi bu? Anam sana gitti. Ben sıvadım da bir gün koşuva. Sol koşu deminin yarım yaşaya. Yengeyi yer koynağı oluyor soğular. Sonun kara gözüne dönüyün. Yengeyi yer koynağı oluyor soğular. Sonun kara gözüne dönüyün. Gel hocam yarına. Yara salma ellerde şirin zalim. Gel var hocam yarına. Yara salma ellerde şirin zalim. Rahmanik dişlep sana taşladım. Aşıklık yoluna öldüm başladım. Seni gülleblerle bana kaşıdım. Sonun kara gözüne dönüyün. Sonu gülleb aşıklardım bana kaşıdım. Sonun kara gözüne dönüyün. Hocam yarına. Davul.
Yara salma ellere sırıncani Yetene gelsin bak kocan yanına Yara salma ellere Yara salma ellere Yara salma ellere sırıncani Bro, irka no, bro. Aşağı düştük diye Ama erkekten yanma o. Ağrı betona olur Onu aşağı süteyim mi? Aşağı düştük diye Ya aşağı düşme bizim oğlum gider. Seni böyle gider. Gitsin kim takmardın aşağı sütürme. Yürü gittiler. Bu zayıf Bana başa zayıf git. Yaxşılığı yaşlamak devin. Bolmar hüsasan kovuşum. İçinden kem ayakkabın. Senin zayla düşsen kovuşum kovuşum. Kocan koşu Kara kovuşu. Tekil yerde gezen gayip. Bu kadar basam yıktın tayip. Yaşlı dostun gayip. Yamanlardan kaçın kovuşum. Kovuşu. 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 Ağallığın, vadalığın, duşuna aşık govun, men zor yakam yarın levin, yansın sorun çakın. Kovuşu. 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 Soğan bir gün sana tarap, nazar salsam halim harap, senin münesin hoşurap giyemerip tutsun sen kovuşum. Kovuşu. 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 Sağ ol, yaxşı hizmet ettin, yeni yerime alıp gittin, fikirler koğdu attığın kadar doğru bilsin kovuşum. Kovuşu. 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 Bunu kaçırma benden. Hala diyeceğin ağır günler, yesusa tutsan beni bunlar kovar anasın kovuşum. Oğlum, kovuşu. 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 Eğitinden razı olup, tutsan hana ağırlı uzalıp, tütsüne bilenim koyu oğlanıp, cennet tayap. Kovuşu. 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 Bu oğlunu ben ayttım. Renk verdi Hava. Eş. Ha yoksa beş taş Taş. O beş taş Taş. Beş taş Beşiktaş oynadı. Yani O- siz oynan. Yok, biz oynanmadık. Değil, Evet, oynadı. isteyedim. Şeydi koyadı eline şeydi salyadı. Yok koreklanıp şeydi Ha, salyadı. o Beşiktaş ne? oynadı. Şeyle Şeyle oraya oyun doğru saydı. şeydi. Ha, o şeydi, Yok, şeydi yok, oynadı. yok. Şunun için Beşiktaş. Beşiktaş. Taş. Aydalı. Aydalı. Kim Ay- aydı ya? Hoca aydı ya. Aytmani. Hoca aytsak mı? Aytmani. Açacak hem de. Aytmani. Aytmalı mı? Aydalı yerde. Aydalı. Gepleşen adı Aydalı. Böyle ya. Aydalı. Aydalı. Yer şarının istenlik adamı bilen 10 minutluk duşmağa görüşmäge şert dördülse kim bilen görüşerdiniz? Mena var şu ön dirka görüsün meledi. Rajapur görüsün meledi. Rajapur var. Recep Nuri. Kim mi? Recep Nuri. Kime Recep Nurs dedim ya? Buna Rajapur diye. Benim Recep Nur diyen. Kim? Rajapur diyen. Bilip bu Raç değil. Kapur dedin o Raç Kapur. Rajapur da. Raç Kapur. Çayok var otayda. Düşün kurul ya şuna işte. Çayok şu yerde. bu ne? Rajapur. O kadar mıydı? Olsa razı. Aslında da onun- Mesela razı. Yani Aydalı Raj Kapoor bilen duştun Raj diýerli. Ava. Raj Kapoor bilen duştun diýerli. Ava. Näme görüň ederdiniz? Tulmak barada. 10 minut şoýdum. Kino barada. Gurrum ödü barada. Men ödüm barada aydyp bererdim. 10 minutçuk gurruma düşkürüm. Bollu başga lokan otayda näme? Näme gatdy? Hantamaçylyk ýok. Kino düşürädi men onu. Ol görür menem şu wagt eger bolanmasa diýen, bolanmaz. Ganymaga söz. Şonu gördüm men. O görýärdim da şol aktyor. Bir de görmedim. Şon kinolaryň ulanlykda. Bobby. Ondan Cenap 420, Bradyaga, Fergezan, Abdullah, başka gene yanında. Meniň Sangam. adym, meniň adym Maskara. Benim adım Maskaravaz. Oo, kokyan. Şu kinolaryň ulanlyk diýjek bolýarna. Sen kimi görýärsiň nerli? Doğrudan şu toral bile tayardı.
Tayin mi? Kim öğresin öyle deyse? Görmeyen adam yaman kendini. Ya kimi görasın gelýär diýär. İdeal vardır, halifa ideal var, ideallimek ömürde nuskolup bir yerini saylayan da yerin yüzünü futbolçulardan ayda futbol işleten futbol aslında futbol neme bolana. Geçen adamlar vadat var, işyak gelen yerden var görürsün zaten. Bir meşhur adam orada, veya şu adam şunu hareket yapıyor, şundan tuğuşu duş koru hem yani zaten doğru. Men Voilà. doğru yakın yarasın da. Üçüňiz bilelikde filme düşýän döwürleňiz. Atkan gyzykly wakalar bolanlar öz araňyzda. Men şonu ýatlap geçäliň eger mümkin bolsa. Hojaga bilen baglanyşyk kıllar, asyrda da siz bilen, ganymaga siz bilen baglanyşyk kıllar. Ýatlaýaly, ýadymda düşdi. Inni hojaňam özüniň başyna geçirenler bardyr. Adam şu kanymyň bir söýden alyp buň üstünden gülegen näme özüme. Ya hoja men üstümden gülegen, şonu ýaly kan hojaň üstünden gülünmeýär. Bilem yok. Hoca kimdiň üstünden gülüýär. Onun kanım köplen şu ýağmur ýazga başlaýak bolýar, sonra reştada soraýdy. Soňy näme bolýarsyň diýip soraýar. Ýüregi çaltyrýanlar. Türk soňy näme oturýarsyň diýip başlar. Näme nimedir? Onun bilýände näme etjäň? ana özüm bilýände näme etjäň. Onun ýene de bir diýenlerdiň madyşy. Onun şunu Türk şeýlere gedäýden garaýp. Şeýlere gedäýden şu şeýsen gelmen berden algap bar. Otursana ho kanım goşulmasan da ýa Türk Ferit de şulum bir iki tane adamın başlığı diýdi. Her daýat bunun başlyk bolmaly. Şu maşyny açýarby? Ýokary kaldyrýar. Onun maşynyň bir ştaňasy kopupdyr da. Maňa da aýdýarby. Aşyr diýär şu ştaňasy kopupdyr bolýar. 4-nji asyrda suw çykanak diýär. İkideki sepden noktary. Ferit'in şu ştaňasy kopupdyr diýär. O karburatorun ştaňasy. Ştaňasy kopupdyr diýär. Ferit mu ştaňasy kopupdyr öz göremem. 4-nji asyrda suw çykanak diýär. İkidi Kavat gelen nokta gururlar. Şuat banklar näçe götürmeli berýär kana şuat. Ogluma öýürmeli diýär. 4 sanat birden aýdy bilýär şu. Der aýdy bilýärdi. Şonu ýaly kavat. Götün aşan futbol gördünmi? Düýün gitmelimi men teatra. Şu näçe şuna? Der o anime bilýärdi. Kalbadan kilet näçeden. Men ýadgyda bolýar da. Onun ol aýtdan aýdy oturmaly. Sagat rejissörmüz 2 çağırýar da. Misal üçin 2 çağırýar. Kanım geler, men barar, beýbite açylar, hoja gelmeýär. Bir ýarym sagat ýa giýjäli. 2 bolýar, 3 ýary. 3 bolup gelýär käwat. Garaşýar bile. Ýa tam ýaşymyz bundan ulam. Ýöne näme üçin şonu? Şu dehini hormat goýýar şo. Ol mudama giýjada galanok käwat bolýar da. Ýöne ýene bir zat aýdym meýanlar. Biziň şu wäşler toparmynyň nimesi? Türkmen şaýstan Şu açarı. Açarı. Ine rejissör şey diýär. Soňra ýerlerde. Ine gelýär, kanım gelýär, men gelýän beýbite aç gelýär. Hoja şoňy iş gelen okmy? Ýazgy bolmaýar. Bollyk aýtýar. Ertir. Hoja gelýär, kanım gelýär, men ýok. Beýbite aç bar, men ýok gerek. Ýazgy bolýar. Soňky gün innikide. Hoja gelýär, men gelýän beýbite aç gelýär, kanım ýok gerek. Ýazgy bolýar. Soňkyda hoja yok, ýazgy yok. Gördün mü? Ine şu adamın şu taýda awrayy, şu zehini şu. Esasy nimede toporda biziň esasy ýaşymyň kiçik bolan soň adam aramy bu 69, men 59. Şoň üçin mudama ýykylma diýär gapdan hiç gelýär. Ganymaňyň tarapyny men bäýär tarapyny ýykylma diýär. Inimi ýaly görýär. Dogry, görýärmi? Şunu boyun almak bulup atdyjak bolýar, ýollaşdan arasy. Näme arapýar? Suw aşağı çümdürüp akdyr. Howdan, howdan. Bar, doğru. Öňün çäpi gelmedi bir gün. Öňkü. Gelmedi, zat etmedi. Ondan ay soğuda giýirjek kelle sportiw. Soğuk bar. Esasana mart aýyň aýaklarynda soğuk. Soğuk, soğuk. Benim bolýar, borunora bolsun. Tomaşaçy anysyn suwa giýerin zat diýip mart aýynda soğuk giýip hojaň gözü ýamagyr. Ondan ýa kal 2 boldy giren o. 3 boldy giren o da. Ýene kelýär ýa-da adam hoja gelýär. Hojada da bir zat bar.
Etyen özüne erkek bilen okturda. Ne bilen o bolya dip İşkenle. işken. Her gün ocağını görecek, bir masa sağlayacak. Utoya birden ne mi diyeyim de orundan yeni iş aldım da ay ne mi var şurada işe barcak o iş alandan diyor. Gelen olmalı. Men Türkçe diyenler yaşıyor bunu. Anladan gelen Türkçe değil ya. Şu aşağı tuğlaklarına limin Suriye desem utanmadan diyenler. Derromanı aldık. İşte toylarından başlıyor. Bak böyle tamam. Bozuk giriye nerede dedi. Miyankı izah alın diye mesajım var. Ben yüzümü bilmem o. Biri de ne orada. Yaptılar da olsun. Yüzü bilen okuyor. Dengede de burada var. Para olmuşunu aşağı yokuyor burada. Gelmeyin uzundan. Ne orada gördük. Suğuladı gördük de. Bu yöne kendi görmeyendir onun. Nemededen sonra anırda ümreden neme gidiyor da yankı ne lottan ne diyor. Yok o kadar lottan ne kadar. Kayık. Ömreden kayık gidiyor da. Onun kamera. Hocam biline yük. Bu aşağı gitmeliler. Aşağı gitse yüzü bilen o. Onun kayığı ara çekke bulamayıp yüden mi dedi. Onun bilim ne mele soğurlar. Bas. Ben. Hava buna var kaçırak gittiydim de ben kaçırak gitmeden ne oldu? Durdu var ben kalkmıyor yana. Ona kaçırak gidecek o dur diyeyim kadar durdu da gidip var yana ben o. İlin siz haqqdaqy pikri siz üçün wajibmi? Vacip. Halkın içinde her adamlar var. İşte şolar vacip. Ne? Koca oynayan artist orada, koca oynayan bağış orada. Çoğulmuşun değilse o kenarcısına direkt yok diyelim. O gaydamak ya prosto olarak fadarak diyelim. Halkın içinde gaydamak hoca ne mi? Adım için vardı. Kaya adam diyor, burada detiye de komalı oraya. Ulusluk başarıya da detiye. Şunu elmeden iyilin kontrollüğü. İyilin diyen de be. Şunu burada diyen olsa uğruna bağdır o. Şeyledirler da deyip özün hakta fikir etmeye mümkünçülük veriyor. Şunun için ben ne vacip adamlıyım. Asırdadı? Özüne adamdan fikirde, adamdan qarayışda doğru olmuş şeyde. Şöyle iki tane rahatla cemmen diyecek oluyor. Bir ara sen diysen demesen biz bir halkın arasında, adamların arasında hoca, kanım aşırıda da orqalık da ne mi? Şu men için şol vacip. Menge yam şu halkın ödür o manla tanalmağı, o manla bidiyatlamayı men için vacip. Yönü ne bolivili adamda ne kavat neme öykölü olarak da ne dedim. Öykölü kıyafetimin boliviliye. Onu yani şu barada bir gururun etse o men için vacip de. Kenon için men baş kaldırmayan. Onun belentde olayan men. Olur pesse oluyor. Kimsen gururun edem olsa demek seninle bir rahat bağlı şol. Yok orada gururun etmeyeler sen. Bir şeyle bir tımsal var da men yengsemden gururun ediyorlar diye. Men yengsemden gururun ediyorlar. Şu gururun ediyenin kävirin sesi öğren tanış diye. Demek yakının gururun ediyen olmalı onu. Şonun için olur tanış boldan ne tanış boldan men için şu men gururun ediyenleri men biperwa garayan şol adamlar. Olurdan beyik bolyan. Yöne yankıyaline tanalya durmuştu. Ana kanım ana aşırıda hoca gelerdi. Onun men için vacip. Men şonu işlemeye gelecekte yeni teatr dörtmeye itergi veriyor. Men cevabım. Hoca siz üçün iyilin fikir vacip. Ama iyiliğim onu ayımın da olmadı. Adam iyiliğin fikrini avallayan, iyiliğin ben dinleyen, iyiliğine ulanyan, iyiliğine alayan, iyiliğine. Ne asırdadı özü boyunarlı men öykölök deydi. Anlamağa siz öykölök mü? Yaman geçirim lan, doğru mu aytayım? Yönü kırma. Derro qaharım eriye. Edip şu tiz qaharım gerşeyerim. İnsan kuyma birinci aytayım. Son bir menem yaraşayan gülüyor. Şon govun edildim, kendi ödedim, fikir edip, adet edip diyor. Bir yanına çalıp, başlayalım, yanlıştır dedim. Başlayalım ya sonunda. Son yardım eden adam. Kütüp saklam yok. Ben qaharım okum tutuyor. Öykölök mü? Men mi? Ay yok. Men talipler oturdu ana ve 20'den hem geç köpürak 20 talipler var da. Öykölep şolar taşlak gidebilen mi? Yo'dan taşlamadılar, okutmadılar, moğol ma o. Şolar bir gögün nemetse gögünün alda birinin nay bir nemerak bolýar da näme iş nemetse ol. İş devam etdir. Turup gidebilen mi?
Yarım saatdan 40 minutdan gelebilýän men. Birili onu tapan okudan o kenip düşünämetinler. Ýöne şonu ýaly bolýar diýjek bolan käwat. Ol mudama bolup duranok, ol bir näme 6 aýdan 3-4 aýdan bir gelip bolýar da onu ýaly ökölöklük bol. Men ýöne bar ökölöklük bar dogry. Ondan mene bir aýtjaklarym dörejlik adamlary duygur adamlar döreji bolýar diýe. Duygur adamlar kimler? Biperway adamlar diýär şolar. İlim günüň aladasy bilen, töweregiň dosýaryň aladasy bilen, maşgalan aladasy bilen ýaşap, şolar duýgudoşluk bildirip beren, ýatyna gatnap beren, toýuna gatnap beren adamlar, şol adamlar dörejilik adamlar bolýar. Bu ýazyjylar bolýar. Ol il halkyň adamsy bolýar. Şonu ýaly adamlar biri oňa näme diýär? Ýuw koýrok zat diýilýär da, şonu ýaly nemeler zatlar bolýar diýär. Şonu men neme diýän onuň käwat men ökünýänim, ökele gaýdanma onu. Men kanım diýişýäli, şol men birden gazýanyna, birden soňum ýaraşýan ýere. Şonu ýaly menem şu ökelenim soňundan oturup neme diýäne? Öz çağıran ýaly näme üçin ökeleýän diýän. Şu häsiýetim bar mende de bar şol. Soňum ýok da, soňum ýok. Onu olam öwrenşip durlaryny. Ökeleýän on ay geler diýär, oturuyor. On gelýän ýarym parat. Onu görüşmäýärler, onu bilýär. Näme zat özüň şoň taýny bolany. Onu gelen bolýar. Öz häsiýetine düýbünden gabat gelmeýän roly ýerine ýetirmek siz üçin aňsatmy ýa-da kynmy? Hoca, o näme? Özüne gabat gelmeýän keşfi oýnama kynna onu. Gabat gelýän oýnama. Aşada da siz näme pikirdiňiz? mene var neme diýär, käbir rejissörler, käbir halipalar, şol hem teň bir nemäňi amplua diýilýär da bizde bilýärmi? Komik, komik var, onun drama nimesi var. Şolar ýaly han şol ýoluny ütgedip göreýän zat diýip başga neme keşip berýär bolan okşa. Bary bir şol bolýar şol. Belli aktyorumuz vardy, Akmurat Bäşiň. Şol rejissörden haýyş edip durmada, ama men şu gülkül keşipleri ýerine ýetirip berýän, maňa bir gynançly bir drama keşipen beräýin diýip berdi. Şonu Laçyn kinoda şol keşipen. Bary bir şol Akmurat Bäşiň şol. Birili şoňa nime deňokda gıynan oňok kendime de gülkün tutýar şonu. Bol gynandyrjak bolýar. Edir men şonu ýaly men ne boldy? Alparslan teatrına işläp berkak belli rejissörmi var, Goşmurat Bekiýew. Şu deňiz uşum diýip bir oýun goýdy. Şonu şu wagtda döwre bap oýun ol. Şonu gencim diýip bir keşip bar şonu. Gencim baý oglan. Obadan gelipdir-de şäherde ýaşa beripdir. Öýdi sögdöwer telekesi bolup işleýär. Ýöne aňyrda bir yetime olanna daýdasy var, daýdasy edir ejesiniň ornuna durup, şonu ulardyp durýan, onuň ýadyndan çykarypdyr ýa-ki baýlyň nemesi bilen. Indi günlerde bir gün şol kejebe daýdan ýok boldy diýip habar gelýär. Indi men hakykatdan ağlaýan. Ýanymdaky oýnaýanam, men nime aýalym oýnaýanam, Türkmenistanyň atlan artisti Oguljan Bekiýew. Elimi ýere urup, polu urup ağlap gözümiň ýaşy poluda akýaram bolmara. Kejebe daýdam diýen gün tomoşlaň bary, kejebe diýip gülýär. Mene ağlaýan bulan gülýär. Demek şol keşip onu menki däl bolmam mümkinler. Men ağlaýan nime diýelim? Ağlaýan ýöne mene kan tomoşla men ağlaýan gören nokta. Ol ýa keşip berdi. Onuň sen men rejissöre aýtdym, şonu şeýler edim. Onu bir kedek bir şon tomoşla hödürledik. Soňondan şu oýuny goşdyk bilen öýdük galy. Demek men öz nemem däl eken diýip bolýarna. Onuň teatrdan hem şol aslında bizim teatrdan dogry gaýdyp men institutda gaýtdym, Medeniýet institutuna bol. Belli bir nime onuň sebäbini aýdyp berin. Birinji sebäbära indi biz näme de bolsa halipalyga ýetişdikde birili şo töweregimizde gelýän ýaş oglanlar, artistler bir zatlar öwredesimiz geldi. Ola bir. Ikinciden şol bir tarapdaýyn aktyor bolaýdyk da bir aşyrda bolduk, hoja bolduk, gannym bolup nime diýdik de. Sonun birazcık nime etdim. Gannym hem zaten nime. Ýöne kinoda da düşýär gannym, başga keşiperde nime diýär. Ýöne ikimiz hiç aşyrda diýip durlar da, şondan olan bir sebäbi var. Bir de onun diňe gülkü sowwadyna, gülkü akşamyna çykyş edilýär. Beýle keşipler bir de beren oklarym. Hakaldak şu wagt, murtdak. Bir wagt adamlar tanan oklarym telpek giderden. Gürläp başlaýan wagtyňdan tanýarlar da. Şo birazcık nime. Tesirli sanlykda go keşifim bar eken gannym. Nime de? Go birili özbekçede garyp soňa go eken şol keşif men gördüm onu sirli sanlyk diýip. Näme sirli sanlyk diýip oýun goýdum. Goşmurat ereseýän ki
Näme eda bir baş rol. Yok, ol baş rolun biri ol esasy sen gaýdyn ma o ýerde ýa-ni aňardan gelýän. Ýöne gowy keşi bar eken. Ana şol düşen ýerine düşen keşipler düşmeýändirin bolýar emerden sonra şon ýalrak da. Dogry. Ýerine düşen rollar gelilen gowdurun. Habar. Şahırlı havar şol oynayan ol. Şon 80-nji ýylda oynadym şo roli. 79-njy ýylda studiýa girdim, 80-nji ýylda Marda Komandorofda gezip ýörüp bolan Şary Şangul üstüne sesi ýatdy. Hiç görläp birini sonam radywa geldi. Han meýit şu rol alla dedi aşma sen taýyna dedi. Şol gasynsam Mihman. Çinnem ihmanhanan çinler taýyna aşma oynanalım. Şondan soň sonam radywa oynayaka ondan soň şu rol hiç me bermedi. Öz başda gowy çykurdy. Ana häzir näç oynadym ýardamy. Demir aýaly da badyňa. Demir kän rol mi demir? Demir aýaly da o kän. Ha o azı ne için algıyımız bu? Algymyň, Bergimez. Uy algıyımız. algymyň ýok, bir baş bergim. Başka gurrum olalar. Baş Benim bergim. diyor algıyımız olmalıdır azı. Bergim var ha. Kanımdan ne için algıyımız var? Kanımdan 6000 algymyň var, 6000. Känler. Kanımın ya da yoktur getirir. Getirir. Gideceğim sanıyorum. Geçen mi? Çıl. Bol. Yansık benden asıl. O neymiş yapıyor abi? I see. Şo mu? Bağın içinde. Şo mu? Onun algıyımız bağın asıl. Çıkarsın işten, günün çıkar işten, çıkar. İşgär mi diýär o bilen işgär mi diýär? İşten ne mi bilir? İşten o bilen. Onu iş alıp çıkar, karı çıkar. Bol alıp çıkaraýar onu. Ay berkirany. İyice alıp çıkarıp olma he. Aktör bolmagy arzu edýän ýaşlara maslahatyňyz. Aýtjam men. Ýok, hem boldum, benim aýtarsam. Aktörler, geljek aktörlere, aktör boljak ýaşlara arzum hiç wagt zähmetden gaçma. Aktör boljak bolan hiç wagt sahnadan gorkman. Goý, sahna sizden gorksun. Elmede ama aýdylanlar bardyr ne belli teatrın düýbüni tutan Stanislavski aktör sahnanyň şahsy. Aktör sahnanyň şahsy. Şoň üçin hiç wagt sahnadan gorkman. Esasy adam zähmet. Her kaýdysymda 99 götürüm. Zähmet, bir götürmem zekin. Aýtjaklarym şonu. Anmaga Bir käri arzu etsen şu arzuňa ýetmek üçin görüşmeli. Açyk däde dogry aýtdy zähmet. Taýnan mari, gowy taýnan mari, bu ýerek bolmady diýmeli. Türkmeniň sözü var, äpişkeden gapdan kowtar äpişkeden girdiýär. Şol artist bolmak üçin görüşmeli, diýsen gowy kär, arasda kär. Şu ýylyň hyzmat edilýän kärdi. Diňe şoňary oğlanlar arzu etýän, onlara başlyk arzu etýän. Bozaga Doğru diýen halipalar aýdýar, rahmet diýip medatda rahmet gerekdir. näçe götürmedi Ahmet? Toğdan. Ne toğdan okulmaý. Bu rahmet çekmeli medatda. Ağır işlemeli. Awa. Demek de teatr demek bu masala demek. Hem ağır bir ortam. Pikirdeş bolmaly. Pikirdeş bolmaly, pikirin deňelmeli. Halipalar janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, gyzykly gurrunlar berdiňiz. Elbetde bir ýazgy ebedilik etip bolsa tomoşaçylygyň aňyna galar. Janyňyz sag bolsun, işleňiz rowat bolsun. Awadanlyk, asudalyk, bagtyarlyk, döwletde ojuňyzda hemişe hemra bolsun. Mehriban ýyleşler, hormatly tomoşaçylar, aýdaly. Ine şonuň bilen tamam boldy. Innik sanmyzda görüşýänsek, hoş wagtyňyz.